Klasdaşlarym iňlis dili aýtýar, menem öwrenäýin. Bor gyzym, kakaňa aýdyp göreli ilki, kakaň näme diýerkä? Bolýar. Kakasy. Ha? Bir minut gelip gidäýdä, maslahat bar. Näme maslahady? Ne keýwan? Näme maslahady? Gyzymyzyňam klasdaşlary iňlis dili kursuna gatnaýan eken. Muňa batnasy gelýär. Näme mekdepde öwredenoklarmy gyzym saňa? Öwretýärler kaka, daşyndan hem öwrenesim gelýär. Ýok, mekdepden soň gelýäň, ejeňe kömek etýäň, düşüniklimi? Mundan beýlägem şu tema açylmasyn, düşüniklimi? Eje, kakam aýdaýda, Raýa kakamy gatnasym gelýär. Bor gyzym, men eýderin eýderin, sen bir zat et kursa gatnadaryn. Bolýamy? Gel, gynan men oň üçin. Nämäň okuwaý gara? Otur-da. Ejeňe kömek et, zat et gara. Bor. Ýetenokmy şu mekdepde öwrenýän zadyň diýip. Salam Nazar aga, gowumysyňyz? Salam, oňatmy? Gyzym, Mardaky Täsin Eser okuw merkezine düşürip beräýiň-de. Düşüreýin, gel, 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 gel. Gel gyzym, gel. Bar ana sag-aman baryň. Bolýar, sag boluň. Sag-aman oturyň. Gyz okuwçylar Täsin eser okuw merkezi täze tapgyra sizi ýazylyşyga çagyrýar. Ýagyşy gözledim çöller, hakykat gözledim sözler, Aglap bilmedik gözler, rehimi gözleme. Men ýüregimi açdym her kime, derman gözläp derdime. Men ýazylmaga gitjek, menem sen. Kakam rugsat berse menem ýazylmana gitjek. Nä kakaň rugsat berenokmy? Bolýala gaýgy etme, kakaň rugsat bererler. Eje sen okuw merkezler git okuwda. Jaň edip bara menäm ýazdyraýyňda. Bor gyzym. Ýöne kakaň habary bolmasyn bolýamy? Ençe gezek agladym dyndym bu dünýe gynanmady maňa Kelläme gelmejek bu öwrümler agyr synagdy maňa. Alýo, salam. Bialaç hiç bolmasyn giç bolsada goý kyn bolsun salam arzuwlama Bu dünýäni men nädip söýmeli söýgini söýgüsiz adamlardan öwrendim men Ýaramy köwmeli ýa-da meni döwmeli etdiler ýerden çöpledim özümi. Eje gürleşdiňizmi? Hawa gürleşdim gyzym. Ýöne kakaň habary bolmasyn bolýamy? Bolýa. Içim aglaýa ýüzüm gülýä. Ýagyşy gözledim çöller Hakykat gözledim sözler Aglap bilmedik gözler Rehim gözleme Men ýüregimi açdym her kime Derman gözläp derdime Ýöne hiç tapmadym. Um, excuse me, uh, may I ask you a question, please? May I ask you a question? Uh, where is the candies? Uh, you don't know? Where is the candies? Where can I get to candy? Oh, thank you. You are so kind. Thank you so much. Bye. Gyzym, sen bu zatlary nirden öwrendiň? Ejem sözlerini gizlin iňlis dil kursuna gatnatdy. Ejeň-ä dogry zat edipdir. Saňa böwet bolanym üçin meni bagyşla. Bolýar? Men ýüregimi açdym her kime Derman gözläp derdime Ýöne hiç tapmadym. Ulaldym bialaç hiç bolmasyn giç bolsada goý kyn bolsun salam arzuwlama Bu dünýäni men nädip söýmeli söýgini söýgüsiz adamlardan öwrendim men Ýaramy köwmeli ýa-da meni döwmeli etdiler ýerden çöpledim özümi Gysganyp ýörmedim sözümi Çyn sözüm üçin ýigrendi meni ýalan dünýä Içim aglaýa ýüzüm gülýä Ýagyşy gözledim çöller Hakykat gözledim sözler Aglap bilmedik gözler Rehim gözleme Men ýüregimi açdym her kime Derman gözläp derdime Ýöne hiç tapmadym.